mermerli Aşgabatyň ýüregine aýdym bar. Halifalaň adysyňan köňlü bilen öýdüm bar. Berkarar döwletin boşlap pasyrdaýan baýdagy bar, gülle türkmen medeniýeti, hogonlar bar, arka dagly ferdar bilen sunuwatma sarpa bar. Salam elik mehriban watandaşlar, edidileşler. Sagyryn oturarmysyňyz? Biz siziň asy halalykdan ýurulan ojaklaryňyza rysgal döwletiň ýar bolmagyny, awadan ojaklaryňyza elmadama çağı gülküsiniň ýanlanyp durmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwri, gahrman arka dagmyzyň peder ýoluny münasip dowam edýän arka dagly gahrman serdarymyzyň saýasyna medeniýetimiz mertebelenip sunwatymyz sarpalanýar. Edil watandaşlar, Aşgabat teleýaýlamynyň döredejlik toplary bilen taýýarlanyp ýaýlma berilýän teatr we tomaşaçat gepleşigimiziň täze sanam ýaýlyma çykdy. Mehriban watandaşlar, edidileşler bir gepleşigimiziň mihmanlary bilen sizi tanış edýär. Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň ustad rejissöri, Türkmenistanyň halk artisti Gülälek Akmuradowa. Şeýle-de Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň ustad aktrisasy Dilşat Melaýewa. Mihmanlar, biz sizi teatr we tomaşaçatla gepleşigimizde hoş gördük. Gülälek Halipa Dilşatna özüňiz bilýäňiz gahrman arka dagly gahrman ferdarymyzyň saýasyna teatr ulgamyny garaşdyrlyk ýyllaryna bir näçe işler alınıp baryldy. Naşatlyk şowkun bilen ýaňy ýakyna sentýabr aýyna şany garaşdyrlygymyzyň şöhratly 30 ýyllyk bayramyny uly dawara bilen belläp geçdik. Şol ajaýyp dawarada da gahrman arka dagly gahrman ferdarymyzyň siz ikiňiz hem hormatly atlary we şafer paýlara münasip bolluňyz. Halipa sizi hormatly adyňyz bilen tüýsürekden gutlaýar. Gülälek Halipa gepleşigimiziň başyny siziň ajaýyp gürüňlüğüňiz bilen başlasak. Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň mukaddes sahnasyna bir näçe ajaýyp sahna eserleri döredip, bir näçe ajaýyp sahna eserleri teatrın gapysyndan gelýän teatr söýjüleri ýetirip durýaňyz. Size işiňizi üstünden arzu edýär. Gepleşigimiziň başyny teatr sunuwaty hakyna başlasak. Enes tawul, gutlulugyny üçin dowdanam şu günlerim gutlulur dowam edýär. Şatlyk, şowkun, heme şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň dawarasy, şowkuny, gutlulur dowam edýär. Haçanla ýurt baş tutany, sunuwaty, medeniýeti, aýratynam teatr sunuwatyny sarpa goýanny şeýle bir ösüşler emele gelýär. Şeýle bir goýluklar emele gelýär. Näme üçin şu dünýäniň ösen döwletleriniň köpüsi diýenýär özüniň medeniýeti bilen dünýä çykýar. Ondan bizim şu wagtky türkmen medeniýetimiziň şeýle bir owadan görnüşdi, şeýle bir kämil görnüşdi. Diňe bir dünýä çykman. Eýsem hemmämiziň habarymyz bar, tomoşaçylaryň habar bar. UNESCO-nyň madde del hazinasynyň sanagyna da girdirilip bizim katken sunwatlamyz şuň aňyrsyna da mehriban arka dagmyzyň sunwat ýüreklik kalbynyň medeniýeti hossarlygy bar. Bizim Dilşadam menim ýene-de bir näçe ýollaşdymyz sunwat medeniýet işgärleri şu şanly garaşdyrlygymyzyň 32 ýyllyk toýunyň bellenilýän günlerini özümiziň ruhumyz bilen, kalbymyz bilen duýup görmeklik meýesser etdi. Sebebi şu bize berilen baha, bize berilen syýlyk, hormatly atlar, biz şoňa şeýle bir düşünýär, bir diňe bize däl, diýmek teatr sunuwatyna berilýän üns. Teatra goýulýan hormat, syýlyk. Sebebi şu käte oýlanýan da adam begenen gününe, gynanan gününe hemişe özüniň ýakyn hossarlaryny, enesini, atasyny, halipalaryny ýatlamak endigi bar. Şu derejä münasip bolamdy. Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly atlaryň eýesi bolan halipalam ýadyma düşdi. Şolaň öz ýaşan döwri bilen şu wagtky döwri deňeşdirip göremdi. Nähili halipalamyň arzulan zamanasyna ýaşaýanlygyma, şolaň şeýle bir uwadan teatrlarda döredekleriniň gelip arzulan zamanasyna bize meýesser edip, şu zamanada da şeýle uly hormatly ada münasip bolmaklygym men hyýaly bir söhbetdeşdik boldy halipalam bilen. Men öz gönümel halipamam Türkmenistan halk artisti oğullardy Mehmet Guleýewa bize kän sargy edýärdi. Haçan sunuwaty ýüregiň bilen söýeningde, şoňa özüňi bagyş edeningde ol saňa netijesini berýär diýipdi. Indi bu üstesine de halipamyň aýdan sözleriniň üstesine de özüňi bagyş etmekligiň üstesine de seni görýän, her bir işiňe üns berýän, bütün teatr
sunwatuna şeýle bir hossarlyk bilen garayan türkmen medeniýetini sunwatyn dünýä çykarýan Mehriban arkadagymyz hemem oň ýoluny şeýle bir münasip mertebeli dowam edýän arkadaly gahryman serdarymyz bar. Bizim üçin şeýle bir belent derejelere ýetmäge, gowy işlemäge, döretmäge şeýle bir uly mümkinçilikler bar dabaraly günlerde. Hem begenýän hem özüm dogry maýtdym depam goýga ýetdi Mehriban arkadagymyzyň arkadaly gahryman serdarymyzyň şu şeýle bir uly bahasyna galaberse de öňümde kän jogapkärçilikleň duranlygyna, borçlaryň üstüme ýüklenenligini duýýan. Nesip bolup dursa mundan buýana türkmen medeniýetini, sunwatyny, aýratynam türkmen teatr sunwatynyň derejesini hasam ýokary götermäge, dünýä derejesine çıkarmaga gözleglerimiz dowam eder. Şoň üçin hem dünýä bilen gatnaşykda emele gelýän türkmeniň medeniýetiniň şu wagtky ugadynlygyn ýene şol halkara derejesindäki türkmen medeniýetiniň beýle halklaryň medeniýeti bilen dostlukly gatnaşygy. Buňa aňyrsynda da ýene Mehriban arkadaly gahryman serdarymyz bu. Şoň üçin hem şu men hemişe kalbymdaky alkyşlam çäksiz ýene bir gedek Mehriban arkadaly gahryman serdarymyza bize berýän ullukan ünsi alada sen köp sag bolsun aýdýar. Türkmen teatr sunwatyny ugadan jaýlarda, ugadan sahnalarda, ugadan egneşiklerde, ugadan eserlerde, ugadan ykbally adamlaryň keşplerini dünýä çykarmaga döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin bizim hemmemiz sag bolsun aýdýar. Goý olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun tutýan belent maksatlar hemişe de rowat bolsun. Şeýle şäheriniň bir ugadan ýerini şu wagt otyrs. Şäherimiz nähili ugadan bolly. Bu da garaşdyrlygymyzyň bize beren peşkeşi. Bir wagtlar bizim halifalarymyz gurrun berýärdi. Plan döwlete gitdik, plan ýurda gitdik bolen. Şolaň şeýle bir ugadan seýilgähler bar ekeni, şolaň ugadan dynjalynýan ýerler bar ekeni. Şu wagt bizim çağalarymyzyň oynayan ugadan hatta oynalýan ýerlerini gurrun berýärdiler. Olar bu ýerde onu gören okdylar. Inni şu wagt şolarda seýledip görkänge meni şu halifalaryny ýatlaýan bizim hem döwletimiziň dünýä derejesinde dünýäniň en bir ugadan ýerine, Ak şäherimiz Aşgabatyň şäherleriniň birine öwürlendigini olaram görsediler diýip biraz içinde bir çalajak ustemele gelýär ýöne bize arzu edipdiler. Şol arzular hasyl boldy. Bizim geljekki nesillere arzu edýär. Ýurdumyz, şäherimiz mundan ugadan bolsun, mundan bir hil görkany bolsun. Her birimiz şäherimiziň ugadan bolmagyna, ýurdumyzyň görkany bolmagyna, türkmen medeniýetiniň sunwatynyň, diňe bir türkmen medeniýetiniň sunwatynyň däl, her kim öz hünärini bir ädim öňe gidişlik etse, şol hünäriň netijeligini goglandyrmaga şoň paýy bar. Şol paýy hemmemiz goşulşalyň, ählimiz ugadan edeliň watanymyzyň öz üçin her birimiz goşulyň diýetim öyle pırtatym peýdalam. Mehriban vatandaşlar görýäňiz mana kalba buýsançdan doly halifalarymyzyň ýürek joşguny Türkmenistanyň halk artisti Gülälak Akmuradowa bizemde öz döredicilik tokurmadyň adyndan ýene bir ýola sag bolsun aýdýar. Alyp barýan sunwat ýoluňyzda üstünlikleň ýar bolmagyny tüýsüregmeden arzu edýär. Gülälak halifa teatr sunwaty gadymy sunwat. Teatrın sahnasyna döredilýän her bir sahna eserler adamyň ykbalyndan alınýar diýär. Elbette teatrın sahnasyna da häzirki wagtda gahryman arkadamyzyň jowhur paýkasyndan kemala gelen ajaýyp eserlerinden esaslanyp bir näçe sahna eserler goýulýar. Umuman teatr terbiýe mektebi, teatrın döredicilik işgärleri bilen bilelikde hemmesi bir sahna gulluk edip agdy bir maşgala diýilýär. Dogry. Aslında şu Mehriban arkadagymyzyň eserleriniň bize şeýle bir çeligi bolmagyny sebäbi Mehriban arkadagymyzyň eserleriniň özüni adam hakyny belent söhbetler bar. Islenlik eserini alanynda da Mehriban okuyjym diýip başlanýan setirler seni özüne örkleýär. Şoň üçin Mehriban arkadagymyzyň şu mehribanlykdan başlanýan jümlesi bilen başlanýan sahaplar agdar otyrkan köp gurrunlaryň aňyrsyna, köp riwayatlaryň aňyrsyna adamyň şahsiýeti, oň hal ahwaly, haýsy döwre degişçiligine garamazdan şonuň
içki ruh ahwalyny şeýle bir mehriban arkadagymyz şeýle bir çuňur berip bilýär. Şol kitaplarda beýan edýär, şu bize täsir edýär. Ne Türkmenistan Beýik Köpek ýolunyň ýüregi atly kitap esasynda bizim teatrlarymyzyň arasynda ýürüte bäsleşige myglany ditdik, festival geçiripdik. O festivallarda da uğudun sahna oýunlary emele gelipdi. Ýüpek ýolu, ýürek ýolu ady bilen sahna oýuny bilen çykypdyk. Şu eser gowy bolanyny sahna eser gowy çykýar. Eseriň özü saňa täsir edýär. Sen onu okuyan, sen goýan, ol artistde täsir edýär, ondan soň tomoşaça täsir edýär. Şoň üçin şu atky döwürde de mehriban arkadagymyzyň ömrümiň manysy, hemem ömrümiň manysynyň dowamaty atly kitaplaryna da şeýle bir gowy ýürege ýakyn setirler bar. Indi şoň esasynda da gowy sahna oýunlaryň dörejekdigine inanýan. Sebäbi şu taýda men özüme şeýle ol täsir eden bölegi ene bilen baglanşykly bölegini mehriban arkadagymyzyň öz mehriban käbeti bilen bolan ahwallaryny şonu bir tomoşaçy bilen şeýle bir ýakyn paýlaşýar. Haçan ýazyjy, ýazýan adam, dramaturg, kitabyň awtory tomoşaçy bilen arasynda hiç hileki perde goýman söhbete girenni şol eser sen içine girýär. Mehribanlygy içine çaýa. Şol mehribanlygy men özüm okap oturkam duýdum. Şoň üçin en hakdaky söhbetler bizde, en hakdaky monologlar, en hakdaky eserlerimizin soňky döwürlerde köpelmegini şol sahypalar şeýle bir bize goltky berdi. Ol diňe bir riwayaty ýa wakan almak gerek däl. Haýsam bolsa bir fitrden hem ilhamlanyp bolýar. Ýekiji bir sözüň özüm täsir edýär da umuman bir eser okap çykýan bolan eser saňa ilham berýär. Bir symgotyň şeýle bir nemesi bar, aýtgysy bar. Symgotyň gatken aýtgysy bar. Mysal üçin symgot keseçizlik näme diýmek? Symgotyň araplarda bir söz bar, symgotyň bir aýgytlaýjy, keskitleýjy sözem täsir diýmek. Täsir etmek. Mehriban arkadagymyzyň eserleri symgot, ol bize täsir edýär. Bizim şondan ilhamlanyp, täsirlenip öz täsirimizi tomoşaçylara ýetirmäge çalışýar. Bizim ýaşlarymyzyň içindäki duyguýuny, sahna bolan söýgü, şoň watana bolan söýgüsi. Elbetde. Sahna watanymyzyň bölegi, Dilşadyň ýürek goýan ýeri. Şu taýda adam nähil wepaly bolsa, üstlenip zatda wepaly bolýar. Şol wepany biz sahnada görýär Dilşatda, şoň üçin Dilşadyň gutlaýan netip bolsa ýene-ki ýaşlarymyzda da ýene-ki bayraklar nesip etsin niýetimiz gelýär. Ýaşlaryň şu ýylyň arkada serdarly, bagtyar ýaşlar ýylyna ýaşlarymyzda şeýle bir uly üns berilýär. Olar arkada şäherimiziň açylmagy, o ýerde arkada şäherini gatykän kämil ýaş hünärmenliň şo ýeri iýerilmegi işe galy bersede ýaş kän alymlary ynam edilmekligi, ýaş artistlere uly bayraklaryň berilmekligi, gaty köp ýaşlar bar. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bäýatlaşygynyň ýeňijisi bolup altyn zynjyra pul bayragyna munasip bolurlar, teleýaýlymlarda alyp barjy bolanlar. Gaty kän şu zatlaryň hemmesi şu atky döwrümizde ýaşlary edilýän anam mehriban arkadaly gahrman serdarymyz şeýle bir uly goltky berýär. Indi bizim ýaşlarymyza halifalaryň eýdini dowam edip, onunam ösdürip, dünýäniň ösüşlerini öwrenip, onam işlerine singdirip, goýýan bir eserlemeli dünýä çykarmaklyk paý düşýär. O ýerde de bizim kömegimiz gerek, oňa elimizden geleni eder. Çünki biz bagtyar döwrüň adamlary, oňdan şäheriň ýaşaýjylary, Gülgülistan watanymyzyň ýaşaýjylary, Türkmenistan döwletimiziň güllep ösýän döwrüne ykbalymyzyň peşkeş bolan, ykbalymyzyň şu döwrü, şu zamana gawat gelmegi bizi şeýle bir begendirýär. Şoň üçin şu atky bayrak alan günlerimizde däl helmişe de bizim kalbymyz joşgunly, rahat durmuşyň özü, parahat asmanyň özü, çagajyklamyzyň asuda mektebe gidip gelmesiniň özü ullu kan bagyt. Şol bagtyarlyk üçin köp sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza. Sağ olun, Gülele Kalipa, doğru bellek geçýäňiz hakykatdan ajaýyp watanymyzda ýaşamana, taýlap alan hünäriňde zähmet çekmäni, gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyzyň
saýasyna uly bir şertler döredilen bizem şol bize döredilip berilýän şertlerden münasip peýdalanyp bir asuda watanmazda bagtyar ýaşaýat ýa-da siziň aýdyşyňyz ýaly. Söhbetimizi ýene teatr sunuwatyna gaýdyp gelsek, Alipa, siz bir näçe ýyldan bäri özüňiziň ykbalyňyzy teatr sahnasyna berdiňiz. Teatra berdiňiz, teatra bagş etdiňiz. Teatrın sahnasında da bir näçe eserleri öz kärdeşleriňiz bilen şeýle-de teatr ustadlar, aktyorlar, artistler bilen bilelikde bir ajaýyp eser döretdiňiz. Netide şeýlere sual bilen ýyllanasym gelýär Halipa. Teatr sahnasyna bir ajaýyp eser döretmek üçin ol ýeri saz bezeýijiler, sahna bezeýijiler, teatr suratkeşleri, ýa bolmasa da teatr sahnasyna çykyş edýän artistler ýerine ýetirýän keşplerine laýyk geyimleri tikýän dikimçiler. Sizem şol uly döreticilik toparyň başy bolup durýaňyz, ýagny rejissor bolup durýaňyz. Ilki bilen eseri rejissor eline alýar, dogry diýermi? Indi size şeýle sowal bilen ýüzlenesim gelýär, menem gyzyklandyrýar. Teatr söýjileri, teatr tomaşaçylary gyzyklanýan bolsa gerek. Teatrda eser goýulanda rejissor ilki bilen eseri ýanyna alany eseri okandan soňra ýanky atlaryny agzap geçdiga döredicilik işgärleri, sahna bezeýiçi, saz bezeýiçiler, ışık bezeýiçiler, ýa bolmasa da geyim. Indi şolardan ilkinji ýanyňyza çagyryp maslahatlaşýanyňyz haýsy? İlk bilen edilýän şu eferde gahrmanlary çykyş etjek aktyorlar. Birinji bilen. Onda siz öz aňyňyzda sebäp döredicilik işgärlerini tanış. Bir söz var da, dünya belli bir söz var. Egerde teatrda ýa-da ýakynynda döredicilik toparynda gamlet ýok bolsa, gamleti goýma. Dünya belli eser ol Shakespeare'ň dünya belli eseri. Mysal üçin şu gamlet ýok bolsa, men eşikdirje ýa-da bir saza zadyň aladatyn. Men birinji bilen gamlet görlär. İlki bilen şol keşbiyerine ýetirjek artisti tapmaly. Ýa-da şu wagtda döwürde şeýle bir ululu şahsiýetlerimizi Jelaleddin, Mahmud Turagy, Melik Şawarda ululu eserlerimiz var bizim teatrymyzda. Birinji bilen Melik Şan kim oýnamaly? Ýa-da Jelaleddin kim oýnamaly? Gurrun söz. Gurrun söz şeýle. Ondan soň şol eseri suratkeşiň özüniň garaýşy. Ikinji suratkeşe sen şol eser boýunça pikiriň aýdjaň, inni ol okuýa, suratkeş onuň öz görüşi bar. Sebäbi olara ýürütini şu wagtda döwürde şeýle bir Türkmenistanyň ýürüti Çeperçilik akademiýasyna teatr suratkeşi atly şol ugur boýunça, hünär boýunça şolara ýürüte bilim berilýär. Onuň şoluň öz nuktoy nazarları var. Eseri öldürünün görüşü var. Ol rejissörün görüşü bilen bilede bolup bile şol ikisiniň ılalaşmagyny aýdaly. Men diňe ýanky umumy ruh ahwalatyny gözeňme getirsem, ýanky suratkeş ol nädip bermeli tomoşaçy. Onsoň ýanky geyim eýdirjileri, grim, şu zatlaryň hemmetine suratkeş jogap berýär. Men öňüme ödürleýär. Şu döwrü, şol waka, şu hadisa gawat gelýän bolsa men ulalaşyp bilýän. Bolmasa da başgarak usullaryny gözläp bilmersmi diýip şonýal bolýar. Käýe halatlarda kirem berýär. Mysal üçin haýsam bolsa bir keşfi aktýory bereninde şu menki däl, maňa däl, şu men şuň ruhy ahwaly bilen däl. Ol men öz şahsy durmuşymda da bolupdy. Maňa keşip berilende özüm şol sahnada çykyş edýän wagtym maňa däl şu men içimdäki ruhum bilen şu keşfiň ruhy gawat gelen ok diýenimde rejissor görýän eken. Soň wagtyň gelmegi bilen işlenilip şol keşip çykdy. Ol rejissor asliýetini aktyor özünden gowy tanamaly. Şo bar. Men mümkin näl diýen adam saňa mümkin. Ýöne ne hilek bolanda da teatrda esasy ýerine ýetirjek artist. Umuman şu ýanky atlary agzap geçen döredicilik ustadlanmadan agdy berlikde bir sahna gulluk etmeginiň esasyny uly bir ajaýyp sahna döreýär. Halipa, sahna dörediciligini taplaýar diýilýär. Elbetde. Ýanky agdy berlik diýdikde bir tomoşaçylarymyň öz şahsy durmuşlaryny da bilýändirler. Haýsym bolsa bir iş ediljek bolany gurrun söz agdy berlik gerek. Ol hakda gurrun ýok. Eslenlik zatda da. Ýöne öz içki dartgynlylyk bolup bilýär. Käýe halatlarda
düşünşmezliklerim bolup bilýär. Şol işin kämillige üçin. Aýdal şu zady her kim bir nokotdan bakýar. Ondan sizin häzir sen görýän Gülçagadyňy men görmän bilýän. Bu şuňa meňdeşler. Şonuň üçin şolaň hemmesiniň jemlenmegine ýanky pikirleň çaknyşygyna da täze bir pikir sen pikir etmeýän zadyňy aktyor saňa aýdyp sen kämilleşdirip bilýär. Sen görmeýän tarapyň ýa bolmasa da aktyoryň görmeýän tarapyna rejissor düşünürip berip bilýär. Şeýle bir zat da pikir edýärler. Rejissor goýdy, sahna oýuny gowy bolsa. Şoň üçin hem gowy boldy ýok. Şoňa hemmelen gatnaşyba. Käbir ýagdaýlarda sen üçin artist ulu açışym edýär. Onuň şoň açyşy seniňki sahna oýunlaryňa kämillik berýär. Şoň üçin hem görüdüjilik ösdürýär diýilýär. Şoň üçin islenlik bir sungat eserinde ýa bolmasa da islenlik zatda da şol pikir alışmalar goýmalylar. Şoň üçin köplük bilen biziň işimizde asylym teatr sungatyna. Şoň üçin mehriban tomoşaçylar sizin görýän hemme zatlaryňyza gatykýan adamlar gatnaşýar ýöne iň esasy biziň gymmatlygymyz tomoşaçy. Biziň şu sizin gepleşiňiziň adından belli bolşýaly teatr diýen sözdüň ýany ýokman tomoşaçy bolýar. Tomoşaçysy teatr ýok. Teatr diýmeklik men tomoşa edýän diýen sözden gaýjan, men görýän, men seredýän, men tomoşa edýän. Şoň üçin hem mehriban tomoşaçylarymyz biziň sahna oýunlarymyzy gelip görseler. Güläle Kalipaň aýdyşy ýaly mehriban tomoşaçylar, teatr söýjileri, Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň sahnasyna goýulýan sahna eserlerinden gyzyklanasynız gelse egerde oturan ýeriňizde gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň taýatyna Güläle Kalipa Dilşat wat sany ulgamada ul üns berilýär. Şonuň üçin mehriban tomoşaçylar sany ulgamyny ýürüýte Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň aýratyn saýdy bar. Şol saýtlara girip haýsy hepden haýsy günleri aýyň näçesine haýsy sahna eserleri goýulýar. Haýsy sahna eserlerde haýsy artistler çykyş edýär we şol saýtlarda ýürüýte şo sahna eseriň bölejikleri we bölejik video şekilleri we ol video şekilleriň aşagyna öz pikirlerini tesbirlerini ýazyp bilersiňiz. Şoň üçin teatr we tomoşa çatly gepleşigimiziň üstü bilen teatr söýjilerini teatra tomoşa etmäne çagyrýar. Güläle Kalipa köp sawalın täsirli gurrunlaryňyz üçin, gyzykly gurrunlaryňyz üçin sawal synaýdýar. Biz söhbetimizi ýaş aktrisamyz Dilşat Melaýewa bilen dowam edeli. Türkmenistanyň baş akademik drama teatryna gahrman arkadagymyzyň Kalipa şägertlik ýolunyň ýol ýörelge edilýän aýdyň sultnamy Kalipa. Şoň üçin Dilşat ýene bir ýola gepleşigimiziň başyny da gutladyk. Şol pursatlar, şol günler, şol bayramçylyk dawralarda Dilşadyň gözüne ýaş aýlap, iň uly söýgü, watana bolan söýgü ekeni, men şol söýgüge manasip boldum diýen sözleri biz ýaýlamadan üstü bile gördük. Sağ olun Enes, hormat bilen Güläle kimede gepleşiňizde syýla hormat edip şuňyna şeýle ajaýyp howada, şeýle ajaýyp ýurdumyzda, parahat asuda ýurdumyzda süýjilikler bilen çaý içip söhbetleşige çagyranyňyz üçin. Garaşdyrlygymyzyň 32 ýyllyk toýuny medeniýet sungat işgärlerine hormatly prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň hormat goýup syýlag goýup her ýyly şafer paýlar ýapylýar. Ine şu ýyly meňem durmuşymda şeýle bir üýtgeşik ýatdan çykmajak pursatlar bolup geçdi. Maňa da şafer paýy ýakdylar, belin şafer paýyny. Ine şol dawarada şol şafer paýy ýapylandan soň şeýle bir her kim ýürek joşgunlaryny şu tele ýaýlymlaryň üstü bilen joşup gurläp oturka şeýle geçip barýan bolan her bir gurleýän medeniýet işgäri şu men durmuşymda iň ýatdan çykmajak günni bolly. Men bagtymdan men nesibämden şeýle şafer paýy almak nesip etdi dip her bir geçen medeniýet işgärimiň şo sözleri eşitdim. Men kalby buýsançdan dol sözleri eşitdim. Onuň men şo sözden bir üýtgeşikrak söz aýdaýyn dip gürlämde şo ýürek joşgunymy
aydaýyn ýan bolyn ýok. Meňem ýüregimden şu sözler çykýar. Meňem şu gün durmuşymda ýatdan çykmajak fırsatlaryň biri diýip şol ýürek joşunyň şeýle diline sözüňe geçip şu sözleri buýsanlar. Dogurdanam meň durmuşymda ýatdan çykmajak günüň biri boldy. Maňa daýna Beýik Şaserpaý watana bolan söýgü medalyny şu Şaserpaý münasip bolmak bagtymy ýeser etdi. Ine biziň baş akademik drama teatrymyzyň Agdyr topormuz bilen beýlek teatrlar bilen bir hatarda biziň hormat goýup mukaddes sahnamyzda milli eserlenme döwrewak eserlenme sahnalaşdyrýar. Halipalarymyz, rejissörlerimiz bilen, ýaş kardeşlerimiz, artistlerimiz bilen şol ustatlyk bilen zähmet çekýär. Biziň baş akademik drama teatrymyzda ilki bilen şeýle birinji ýerde goýulýan syla hormat bar. Ula hormat kiçä syla diýilýän bir könülimizin aýdýan sözi bar. Şol biziň teatrymyzda Gahrman arkadağımyzyň halipa şägirtlik ýolyny ýöredilýän yeri biziň teatrymyz hasam şol bir ýoly şol däbi ýerine ýetirýär. Biziň rejissörlerimiz, halipalarymyz biz ýaşlara her bir işte gollaw berip, her bir işte bize üns berip, mehr berip bizi gollaýarlar. Indi ýaňam güläle gowurumlar etdiňiz şol sahna eserine men artistler kirlerini dinleyen diýdiň hakykatdan. Ýa-da bizden käwagt, "Hawa sizde näme pikir bar? Ştaýda näme sek bolýar?" biz bilen dogrudan güläle bizden maslahatym soraýar. Biziň maslahatlarymyzy öz sahna eserlerine ulanýarym. Şu şeýle bir Dilşatdan ýaşlygy şeýle hakykatdan şeýle gowy zamana geldi. Diňe bir türkmen teatr sunugatynyň ösýän näle, türkmen teatr sunugatynyň dünýä çykýan zamanasy. Şol üçin şu wagt biziň ýurdumyz Bagtyar Türkmen Teatry atly halkara festivaliniň, teatr festivaliniň geçýän ýerine urulyp, dünýä döwletleriniň gowy teatrlary bize gelýärler. Biziň teatrlarymyzdan türkmen teatrlarym dünýä çykmaga, dünýäniň durly hili festivallaryna gatnaşmaga bir hil mümkinçilik tapdylar şu döwürde. Ine şol üçin şu dünýäniň öýleri ýaly artistler bilen ýüzbe-ýüz bolmaklyk pikir alşmaklygam şolaryň taýyna düşýärdi. Güläleň aýdýarlar. Ýaňy ýakynda biz Özbekistan Respublikasyna halkara festivala gidip geldik. Bize mudam ýaňky aýdyşmaly siz dünýä derejesinde halkara festivallarda siz arkayn biz sizi ugratyp bilýärsiýärdiler mudam. Biz şol gollaw bilen, şol sözler bilen Gahrman arkadağymyzyň, arkadagy Gahrman serdarymyzyň gollaw bilen bize edýän anama bilen şol halkara festivallarda ýokary derejeli bayraklary eýe bolup geldik. Şol ýerde öz sunugatymyzy, öz şahsiýetlerimizi, şol sahnada biz öz usatlygymyzy, öz watanymyzy wasp edip, öz watanymyzy söýýärligimizi wasp edip, şol Özbekistan Respublikasyna da bir şolar biziň mehrimize, biziň usatlygymyza maýyl bolup galylar. Biziň bir milli egneşiklerimiziň şol halkara festivalina dürli ýurtlardan, köp ýurtlardan teatr wekilleri şol halkara festivalina geldiler. Biz türkmen denallarym öz edep terbiyemiz bilen bir şol ýurtlaryň içinde saýlanyp bildik. Ani şol festivalin soňunda bize bir toýda bara bir saçak ýazyldy Özbekistan Respublikasyna. Şol ýerde her ýurdun öz ýurdun degişli bir milli aýdymlar goýup berilip, aýdymlaryna tans edildi. Biziň ýurdumyzyň bolsa, biziň küçtek tansymyzy goýup berdiler. Şol ýerde biz bir agızdan ýaňky hemme denanlar bolup, öz artist oglanlarymyz bolup çykyp, joşup küçtekdik bolýan ýaňky. Olaryň goşulyp şeýle bir uly höwes bilen seredip soňundan şeý diýerler, biz siziň beýle bir şahanna siz bir şeýle bir joşdurdyňyz. Biz diýär-de biz hayran galdyk. Şeýle bir täsirli duýgularda galdylar. Biz ondan bilýärdik. Çünki ol eser biziň Mehriban arkadağymyzyň türkmeniň döwletçilik ýürelgisi atly ajaýyp kitabynyň içindäki bir owadan rowaýat bar. Şol rowaýat bir daragat baradaky rowaýat. Şol rowaýatyň esasyny şu wagtky biziň ýaş rejissörimiz Edili Şanguly sahnalaşdyrdy. Şeýle bir jüpüne düşen eser boldy. Sebäbi eseriň öz gowy.
rowayet şeýle bir bizim Türkmen milli gelin gyýlarymyzyň, Türkmen milletimizin gelin gyýlarynyň özüni alyp barşy. Olaň kä halatlarda gerek ýerini özünden geçip bilşi. Öz hinne aýdana öz başga bir ýakynyň gymmatlygy üçin öz gymmatlygyndan geçip bilşi suratlandyrylýar-da. Şo ýerde de Dilşadyň şeýle bir gowy, gaty gowy keşfi boldy. Aslında teatrın dili duyguýun dili. Teatrın dili duygu. Bizim daşary ýurtlaryň eserlerini, öz dillerini görenmizde de duýgusy boýunça beýan etmeklik bar. Şu wagtda şol Dilşadyň keşfine olan Şimşat Kasimowa Begenç garlyşdagy çykyş edenne şol duýgu paýlaşmak, gymmatlyklary paýlaşmak ýa-da gymmatlyga bolan sarpasy türkmen zenanynyň iki sal sütün olup ör boyuna galýada. Şol sütünleri, duýgulary teatr tomaşaçylaryň hemme düşünýär. Ya bulan yüzünü, gözünü, öýlerini alyp başlaryna, ýankaýtýar, edimini, gylymyna dowrdanam türkmen gelininiň gyýdynyň edallygy, owdunlygy, elbetde her milletiň öz gymmatlyklary bar. Ýöne biziň depesiniň tuğuna deňelen türkmen gelin gyýlarymyzyň häsiýetleri bar da. Şol häsiýeti ýene bir gezek aňyrda görkezip gelenler özüň begenip, joşup gelip aýdýarlar da owdun syratly bizim dowrdanam gelin gyýlarymyz bar. Olaň edip ikram hasam gözellik goşýar. Şoň üçin Siz hakykatdan şu özbek dili biziň türkmen dilimize meňdeşlik bolan soň olaň özbek tomaşaçylar düşünüp hasam ýakyn çalt düşünüp oturdular. Ýöne şo ýerde ýankaýşmaýan daşary ýurtdanam Moskwadan baran bir teatr öwrenji şey diýipdir. Siziň diliňiz biziň dilimizden daşam bolsa men şol siziň sahne eseringizde dolu we dürüst düşündüm. Sebäp siz duýgu bilen maňa ýetirdiňiz şonu diýipdir. Hasam siziň saýlanan ýeriňiz hem diýipdir. Siz öz milli sahne eseriňizi ýetirdiňiz diýipdir. Ol bir de hasam gyzykly, has täsirli diýip aýtdylar. şeýle bir zatlar bar da bizde ata-babalarymyzdan gelýän gowy edim kılım terbiye var. Şu terbiyeyle birim. Megerem dünyada ähli gelin gyýlar duýguçul. Dünýäniň islenlik ýurdunyň gelin gyýsy we zinany duýguçulluk ol tebigatdan berilen paý. Ýöne bizim zinanlarymyz şol duýgularyny edip terbiye bilen örtüp şonu bir owdunlyk edip bir daşyna çykarýarlar da şonu bize aňyrdan gelýän terbiyemiz berýär. Şu terbiyenen biz kimin keşfini çykarýar? Türkmen zinanynyň keşfini sahna çykaramyzda sahnada diňe bir Dilşady görmän ýa şu Dilşadyň döredýän gahrymanyny görmän o ýerde dünýä tomaşaçysy türkmen zinanyny görýär. Mehriban arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň bütün dünýä parahatçylykly, söýjülükli wagtlaryny etmek, şolun nöwler etmek dep bolly. Sebäp biz nämäni görsek, eşitsek şonu ýaýýar. Görýärmiz gözellik, eşitýärmiz gowy. Şoň üçin hem şu ajaýyp zamany üçin edýän işlerimize berýän ullukan bahalar üçin, şafer paýlar üçin mehriban arkadaşlyk gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaryň janlar sag bolsun, başlary belent bolsun. Tutumly işleri bütün dünýä begenç paýlayan, buýsunç paýlayan tutumly işleriniň rowaç bolmagyny arzu edýän. Şu pursatdan peýdalanyp parahat asuda durmuşda öz süýüp saýlap alan hünärimizde kämil derejede zähmet çekmäge, şeýle mümkinçilikleri döredýäni biz medeniýet işgärlerine uly syýla hormat goýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işler mundan meýlegem rowaç alsyn. Gülele Halipa Dilşat biziň çakylygymyzy kabul edip teatr we tomaşaçylarla gepleşigimizde gatnaşyp şu ajaýyp sergin howada çaý başynda watandaşlarymyza we teatr söýjüleri beren gyzykly täsirli gurrunlygyňyz üçin size döredejlik toparmadyň adynyň köp sag bolsun aýdýar. Halipa size de Dilşat size de alyp barýan funwat ýoluny üstünliklen ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Muna mehriban watandaşlar, edidileşler, teatr we tomaşaçylarla gepleşigimizden bu sanam ahirlap barýar. Gepleşigimizden şu ýerine
Sunwatymyzyň hak howanlary, gahrman hem mehriban arka dağmyzyň, arka dağly gahrman ferdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il ýurt bähwitli tutýan tutumly işleriniň rowany ýollarda rowaj almanyň tüýsüregmeden arzuglap, siziň bilen hoşlaşýar. Ýene ýagşy, toýly günde didarlaşýança hoş, sag bolun.